Duşman sırrını oğurlar, dost hataňy dogurlar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Paýha Çeşme adly kitabyndan. Altınazır Türkmenistan teleýaýlymyň dürüjçilik toparynyň önümi. Film surata düşüren operator Maksat Muhammed Puhanow, şekiller kevşerlen Ýazmurat Allaberdiýew. Keşipler döredenler. Begenç Allahyar. Keyip Amanova. Kakacan Töyünxanow. Şirin Ataýewa. Azat Kakabayev. Hojagelli Saparow. Humay Öwezowa. Maksat Çariýew. Şah Muhammed Ataýew. Ýagşymrat Anadurdiýew. Ak Muhammed Tasow. Unaş. Film Anna Paýtygyň Unaş adly hekaýaty esasynda surata düşürildi. Filmiň edebi esasyny ýazan şeýlede goýjy rejissýor Ýazmurat Allaberdiýew. Alo, Salam kakajan. salam. Sağman gelip görmüň. Şükür gezip ýörenler. Azat senmi bu? Howa men. Ay tuwalamy. Öz tabyň näýli? Çağalar gurgunçylykmy? Çağalar gurgun. Senin süňden sowamak gerek. Ýok, ýok. Oň ýaly bolsa bolýa kakajan. Sen bu nişaladan känmi? Ol nämeden soradyň? Men iş tapar bilen Aşgabatda geldim. Şunem soň kunumyz. Onsoň gaýtmakam dostum bilen bir diýdarlaşaýsam diýen. Ay sene oňordyň o. Eýýän bir näçe gün mer Aşgabatda bolmam maňa habar eden ok ha? Sen men göwnüme degýän. Hey sen ömür göwnüňe degip bormy dost? Şunça gün nirde boldun? Mehmanhanada. Aşgabatda dostum bar, mehmanhanada bolýanmy? O näme etdiň bolýa? İş tapara bile gaýdan kärdeşim bilen bir otowda bile bolýar. Onsoň onu ýeke goýup gitmäýin edim. Sana kärdeşiňi ýeke goý diýänmi? Ona malk gel. Sen häzir nirde? Aşgabat seýilgäkinde. Teleýaýlym ýazyp edip dur. Bolýa, gön men öýümde gaýdap. Häzir guraýan. Bolýa. Bizim sen gelýänçäň mehmanhana gaýdyr. Şo ýerde durşar. Bolýa. Degen, sen bolly. Bolýa. Geliver onda. Alat. Bolýa kakajan. Ho. Indi sen geçäý. Ay bulutdan çıkanla dünya düşer yalkımı. Görüm dostlar yarım
Dünya düşer yalkımı. Görün dostlar yarın gilye, kardan ama alkımı. Adına kurban, kersedim dirman, yüreğimde yakıp giden oduma kurban. Adına kurban, kersedim dirman, yüreğimde yakıp giden oduma kurban. Maýa gödel, Ho, mihman alyp gelýändirin. Taçak ýada görgün. bolýa. Ehe, anha gelýän ýalylar. Hay azat, azat. Sen bilen gurlaşamak. Salam dost. Salam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Gowy. Çıkışlaryňyz sowduňyzmy? Hawa sowduk. Hani ýör eglenmäliň, sen bilen gurlaşamak. Ay dur da ho dost. Kärdeşim bilen bir tanıştyrmagy ruhsat etdi. Kärdeşiň bilen özüm tanışaryn. Adyň näme dost? Begen Kakajan. örensa. Ýörüň eglenmäli. Ýör anna. Ay yer bolýa da. Geliberiň oglanlar. Maýam, Ho, anham ihmanlar Salam getirdim. gelneje. salam, Salam. salam. Gelin geçe göreyim. Sawurun otyrdyňyzmy? Hudaýa şükür. Maýam, Ha. herne nahar taýar bolandyr. Elbetde. Hakyt unaş pişirdim. Unaş? Berekella maýam, ona gorpsun. Ýörüň oglanlar ýokaryp galalyň. Ýörüň oglanlar. Bu dostuň ady Begenç. Hawa, bu dostum Begenç. Al Begenç. Sağ ol. Al adat. Sağ ol. Al Begenç. Sağ ol. Al adat. Siz meläpçi giýseňe, Siz meläpçi giýmeli. hasam gowar. Ay berekella maýam. Şey sen aymyny. Ýogsan bize halis hakymyz gidip barýan ýaly gepden gurrun dönem galdyk. Ay ho da unaş deniň şuwlemli nahar bolýada.
Allah bolsa da tuweleme, maýa gözel, müň unaş etmäge ýok dedigin-ay. Garnym gerňeden ýalam bolup gitdi bolyn, içip oturýar bu unaşy. Ayal bolan menen bary bir meňdeşler. Kädiniň el tagamly bolýar. Men maýama diňe unaşam däl. Haýsyna garwyşyrsa-da bal edäýär maýam. Yo, özgüne gara men ardymam hötde gelýär. Ýöne unaşa gerek gelenini çöňgörä. Ay bollulay. Men ýöräýinle. Yero begenç, saňa näme bolýar? Goýsanay azat. Düşünmän durun gepiňiz ýok bu ýerde. Näme günah eden bolsak bagyşla mihman. Ýöne biz göwne deger ýaly gurrunga etmedikmi ka goýdýas? Begenç, Men samsyk däl azat. Hergiz şunu bilip goýgun. Ýygyňa türkäp getirdiňmi? Adam ýaly bol. Üstümden üljek bolma. begenç. Näme bolanyny düşünmedik. Bir düşünjeli how. Mihman aýtgow näme hata goýurum bolsak düzedeli. Bolýalay oglanlar. Ay dur how, walla begenç. Ow dur, begenç. Ey begenç. Hey dur. Hey begenç. Begenç diýen. Begenç. Begenç. Ay inhada. Näwele da adam bilen mihmançylyga gelseň ine diýäni. Mihmana oňormady. Näme etdi bolluka? Hany geç, otur. Bugün bir ady ýadally. Menem gidip dynjymalaýyn os. Hezret hormatyňa sag bollos. Menem ýöräýin. Şeýlemi? Onda men seni özüm eltik gaýdaýyn. Heme seni mihmanhana eltik gaýdan adam born, hemem ýoldaşyňdan düşünşer. Ýörünna. Maýa, Haw, bize ýöredik. uý ýöreýäňizmi? Sag bolun gelneje. Bolýa sag bolun, gelip duruň. Sag oturuň. Bolýa. Bolýa ýöräli. Ýa bir hile daýdym bolyn. Bagyşla boryň. Geliniňe daýt gardaş, men bilen deň bolmasyn. Men siziň duýduňyz depip gaýtdym. Aýby ýok, bolýan battyrla bu. Adam doganyna kemirskal bolandan. Ýella ýagy iki çapsyn neýlen ras ekeni. Meňem gelinim gyýjagym bardy. Yer buğurruň nerden geldi diýsene. Bir näçämide ykbal kötöklemegem ýoň bolupdyr. Aýyn bolmasa öz nalaje deýinligimizi ykbalyň boýnuna atýas. Ýok, azat. Ýok. Siz meni diňläň. Men daşymdan göräýmäge aladasy adam ýaly görünsemem. Yakamyň akçylygyna, giyimlerimin ütüklenendigine osman. İçim ýanyp barýandyr.
Ömür boýy adamy öwrenip ýöreňde-de saýgarjak gumanyň ýok. Howa onsoň geliniňize näme boldy? Gitti. Bir sebäbi bardyr elbetde giden bolsa. Sebäbi Unas. Unas sebäpli gitti. Meňem, gelinim, gyýjagym bardy. Bir-birimizi sulgumyz alan soň, halaşyp durmuş gurduk. Gapymyzdan gelen güni yetimlik menden aran açypdy. Kiçiräk hem kakasyz, mektebe gidip başlamaklam, ejesiz galypdym. Ýürejigim aýdýan, gardaşlar, ananyň, siziň ikiňiz hem menden uly. Siziň maňa käýemäge de hakyňyz bar. Ýöne menden öýkölemäň. Ýa ikiňiz gelinleňize uduňyz. Maýam da ardym boluşyp. Olaň elleriniň tagamlydygyny tarypladiňiz. Siziň gelinleňizi kemsitjek bolýan bolsam, gözüm aksyn. Ýöne men jennetimi hem görem bolsadyňyz. Ene şon ýaly gelin bilenem. Bir nahar üstünde öýköleşdik diýsem, elbetde siz inanmarsyňyz. Hiç kime inanmaz. Şoň üçin çem geleniň ýanynda içimi döküwem ýöresim gelenok. Şu wagta çen hiç kime dökmedim. Baş ağrımaýanyň ýanyna başym ağrýar diýip nädeýin? Ýöne sen köp soradyň kakajan. Enne aýdaýyn. İş tapara gaýtmadymyň 5-10 gün öňňäni siziň azad ikiňiziň şuňky duşsuňyz ýaly. Menem öz bilekan ýoldaşyma duşupdym. Öýe gitmegi teklip etdim. Soň ýene bir duşanymyza baraýar dost. Bugun işken. Ýok, bolmaz. Gön öýe gideli. Öýdäki palaw ısırıp goýjak diýdi. Uraly palaw bilen gyýwaty. Tä öýe gaýdýançaň. Yer bolýar da dost. Sen diýeniň bolsun. Yer anna. Geliver çarjan. Cennet, mihman getirdim. Salam gelneçe. Gomy adaýlaňyz. Salam, şükür Hudaýa. Gelin geçin giriveriň arkaýyn. Çarjan, geçiversen. Bolýar. Häzir çaý ýürekleri götürmez, herne naharyň taýynra. We, bolman näme? Hakyk borçluja unaş bisir koydum. Häzir sizmelap alaýaryn. Näme etdim? Unaş etdim. Ýagşy da bir naharyň bar eken. Unaş etdim diýip. Han sen maňa palaw etjek diýdiň. Men onu gowlap edipdim, ütke şurak nahar diýip. Bir köwnlükde de aram-aram üşedýän ýensoň sowuklanýar bu diýip içine 2 san ajy wurjam atypdym. Bollula, östene öç. Men şuň kun mihmanlyk elimde sen unaş etmelimi? Unaşyň äkitde daşaryk dök. Siz onu adama bir käse çay için, men onu alagada gowurda geredeýin. İçine de 3-4 san ýumurtga çakyň. Özüň ýözatlary. Sen maňa palaw etjek diýdiňmi? Palaw etmelek elinde. Men hazır palaw atararyn, ýöne onyança ýürek sediniň diýänne. Bolmasa şoklat we gaýmak we toşap başalardan ýaýyn. Besetsene, beset. Men kellem agyrtma. Ewa. Çary. Dur ho, dursana. Bu näme etdiň onu ho?
Näle bollaýby? Bolşuň şu bolsa gapyň daşyndan ýapan köp bolaýmasa. Näme? Sen wara. Sen sebäpli boluşy zatlar. Sen maňa pala guşurjak diýdiňa. Jaň edip aýdaýsaň bolmaýarmy? Aýdan ýyllan ýekece mehman getirdim. Şumy sen adamyň sylaýsyň, ha? Şumy? Üstüsini gıcaladın meriyara bu maňa. Sana şeýle terbiýe berdilermi? Äriň gahar gelip durka gıcalat berdidilermi? Ha? Kim öwretdi sana şonu ýazady? Ha? Men terbiýäme dil ýetirme. Ähli zada sen özüň günäkar. Ey sen maňa nokk etme. Diliň ýygyna. Düşündiňmi? Ýene ýekal gurulasaň menden gatyrma. Nä dersin? Bilesin gelýärmi? Sen asyl şerisdeň o, ha? Paragat durmuşmyz sana yaranak, ha? Sana şer gerek, şeýlemi? Götörleýiňiz. Eşitdiňmi? Ertiriň özünde götörleýiňiz. Men şu günden şeýlep sen bilen buraýdan çykmadım. Näme? Näme diýäniň gulaklaryň eşitýän begenç. Bizim çağamyz bar ahyry. Men şol ýigren sözleri eýle gaýtalapdym. Ondan şey dip aýrylışdyňyz oturuverdiňizmi? Ertesi goýa hiç tap bolmadyk ýaly. Cennet ýene ýerden turupdyr. Çay gaýnadypdyr. Men heýgene gowran üçin heýgenek taýynlapdyr. Turup ýunup belänçem düşüklerimi ýygnaşdyrypdyr. İçeriň ýygnaşdyrypdyr. Men ýüzüm eňşedip saçak başyna geçdim. Gedemlik gursun. Aşam ötörek geçäýipdirin. Başla cennet diýmäge derek. Gaýtam onu özüme ýalbarjak bolýan. Ýogsam onda göwün garyn ýokdyla. Öýkelemesi, ýazylmasy apaň zatdy. Men ona barmasyňam diýmedim. İşe gitmek üçin içki toga geýnenip barsam, cennet geýnipdir. Men ondan nira gitjek, nira barýaň diýip soraman. Ýene ona gyýryp başladym. Öýüňize sen geljek bolmagyň, men saňa ýalbarman. Eşitdiňmi? Giläýmen.
Gıýjagalymaň garmallap cennetin eline tutup barşy ýadyma düşende yüregim gıýmaýym bolýar. Ýöne gedimligim sebäpli olar getirmäne gidemok. Cennetim şogundan soň gara berenok. Hey unas sebäplenmir maşgala bozularmy? Sag adam üçin aslana har nämedir? Onu da jahil üçin. Haýsy bolanna näme? Inen otlan ýaly eder, ötägder ahyry. Yok, adam üçin sag jan, sagdyn göwreden başga, sagdyn ruhum gerek. Şonuň ertesi işe gidemde kapyň açaryň goňşa goýup gitdim. Göwnüme olar dolanyp izine geläjek ýaly. Gel nire, gelmek nire. Öňler howla girenme mehettel. Boynuma bökken gıýjagalyma derek. Aç pisik taşymda hozana kakdy. Bir wada çaýsy uýadyma düşmedi. Yere bağrım merdimde süýünüp ýattym. Yine açlyk rüssem çykdy. İl yatar uçurlary garwanara zat gözläp aşgana bardym. Sowdadydaky gazanyň gapagyny açsam, agşamky unas ýüzi gaýmaklapdyr. Goýalyp gidipdir. Bizim günümüz bulan senne, durwer gazanyna diýip, hüngürdäp gapagyny ýapdym. Sen han ogul, gatmes bolýan görýän bolyn. Sen unaşa at takypsyň. Bilseň, ol sen ata babaň sarpa goýan tagamy dälmi? Men atam. Heniz 90 ýaşyň içinde derman dağıtmadım. Başym ağrısa da, ballarym syllasa da, dermanım buruşly unaş boldy diýerdi. Sen unaşyň gadyryny bilmeýän ekeniň. Inni bilýän azat. Şol ýatsyma giýjän bir wagt üşütip oýandym. Birdanam jennetiň üşüdýän diýen soň, sowuklanýar bu diýip, ýürüýte biserdim diýeni ýadyma düşdi. Hey, men bigaýratdygmy diýsene. Ýene özüm baryp, ol onasyň ýarsyny içdim. Sowuk bolsa da balýaly eken. Ertesi süňüm meňläp, özümi duýşum gowlanýan ýaly diýip, işe uğramazdan ozal, galanjasyna meledip içdim. Ene gardaş azat, öz ýoldaşyň kimdigini tanarym diýsen, hala aýyplan, hala bagyşlan. Men ikiňiziň unasyň başynda gurrunňyzy özüme çekdim. Ýaňsylama diýip düşündüm. Sebäbi o gurrun men ýarama duz berdi. Bizi iýdiňe türkäp gapyňyzdan baramyzda, men nähil bolanmy? Sen bir bilsedin qaqajan, geliniň unaş etdim diýenne, meni saga derbassy. Öz başyma düşen külpeti, seňem başyňa iňräýändir söýdüp garajanym galmady. Emma sen bolyn, gaýtam, maýam berekella diýdiň. Ene ikimiziň parhymyz. Näme üçin şo sözler meniň dilime gelmändir? Şinno gelin nerede? Atasynny. Geliniň en atasy näýil adamlar? Gowa adamlar, ýumşak, degişken, şagalançyl adamlar. Sen öz ýalňyşyňa düşündiňmi? Hawa. Eger çağalan aýdyna gelse, ýalňyşyňy gaýtalamajaklaryň anamyň barmy? Bar. Ýöne olar kim getirip berjek? Biz? Qaqajan sen neniň görýän? Ýaşy iş edibilsek armanymyz näme? Ağalar, sizin çynyňyzmy? Gödöwrägem bolsa sarıň açanyň gowy boldy.
Duşman sarıňy ogurlar, dost hataňy dogurlar diýip eşitipmidiň? Öň kärdeş bolsak, inni dost bolars. Esasy zat, biz öňüňe düşüp baranmyzdan soň, ýüzümüzi gyzartman, anamyzy ödeseň bolýar. Ötärn. Ağalar, ömrüňiz uzak bolsun. Yeri. Hanticenin ýoly düşeliň. Kakajan bu ünler näme täzelik bar dost? Uzaklarda galdy ýaraydym mara. Hawa. Şoň fawyny işletdim. Tuğulemy. Sesiňe mi ýazgetdiňmi? Ýok. Ulagda 3 tan bagşy waka, ses gaýgymy, janyny görnüşini aýdaýar. Dogry däm begenç. Ha. Goşularsyňa senem. Ha. Bodulaýmagyn. Ya.
Ken araştım gelerine Mundan ağır dert verme Yürek sessiz ağlayar Uzaklarda ağlayar Ginnet dilep yürüme Ken araştım gelerine Mundan ağır dert verme Yürek sessiz ağlayar Uzaklarda ağlayar Sen gidelim gözde yaş, jiger pervaz bağrındaş. Baraydı sem aradaş, yürek sessiz ağlayar, uzaklarda ağlayar. Baraydı sem aradaş, yürek sessiz ağlayar, uzaklarda ağlayar. Bilmin kimin yadığı, yürek sessiz ağlayar, uzaklarda ağlayar. Ah dözmedim Yürek sessiz ağlayar Uzaklarda ağlayar Salamu aleyküm. Tuveleme. Wa aleykümselam. Hoca gowmy? Hudaýa şükür. Gowmy Gowmy ýagdaýlaňyz? ýagdaýlaňyz. Salamu aleyküm hoca ağa. Wa aleykümselam. Hoca bize maslahaty berip durup töwerläp geldik. Biz ýaşam bolsak, siz ýaşly. Durmuşa da bizden gowy düşünýäňiz. Size de yeňil düşmediğini düşünýäs hoca. Ýöne begenjem puşman eden soň işden geçmän kädip makul bilseňiz bize töwerläp geldik. Hoca ağa men bağışlan. Men öz ýalňyşyma düşündümem, ökündümem. Bir ýalykdan ärilmez diýipdirler. Şu wakadan öňem tamam jennetiň göwünde degen ýerim ýok. Innem degmejegime söz berýän. Meni bağışla cennet. Men öz ýalňyşyma düşündüm. Men siziň ýyzyňyzdan geldim. Öýe gaýdalym. Bizi öýümüz garaşýar. Oglanlar. Hani siz bir sabr edin. Biz bir maslahat edelim. Bolýa hoja.
Olmadı. Hani yorun hani taçak başına geçelinle kovdu. Yor hani, yor hani. Inni unaş üsürsem iyermi? Iyerim, Yine yüze ursan näme? öwürmerin. Ona barber häzir goýuberken. Oynatdım. Ne häzir men bagşy inim gelmeli. Ne dip Aha. bolsa, özüniň sabanlasy bilen. Şoňa garaşyp oturşum. O Tuğulum. ne dip bolsa, aýdym diňler saat söhbet eder. Ana özlerim gelýär. Bile geldi diýipdirler. Hani gelin hani tuweleme gelni. Assalamu alaykum. Wa aleykum esselam. Inim gowmy? Geldiňmi saga? Assalamu aleykum. O menim Gowmy adaylam. sagaman gelinmi? Tuweleme. Hani gelin hani beýdip durma. Geç inim. Aha. Hani töre versene. Näme ötede beýdip dursaň? Otur şu taýda. Geç. Hani azatsan geç hani. Geç. Hani me ýazsagal. Hay bereketli. Hay bereketli. Ho diýme. Oh, gillalen yetten kullu maçlli. Yekirpiklen bilen darayın paçsın. Aylı giyceleri kurban eyledi. Ho! Hem için. Hay bereketli. Ho diýme. Ho. Aha. Ha. Ho wala. Ho diýme. Ay bereketli. Sağ olasın. Sağ ol.